Gepleyer Azatlyk Radiosu. Keptäniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Bu hepde Azatlyk Radiosynyň web saýtyny iň köp okuranlaryň, iň köp dinlenenleriň başyny türk diplomaty Aşgabatyň hastahanasyna pneumoniýadan aradan çykdy. Türkmen paýtagtyna maska gıtçylygy emele geldi. Marynyň garawy metrawynyň ýaşaýjylary işsizlikden kötenýär. Köp maşgallar çağalaryň kömek pulunyň hasabyna ýaşaýar diýen atlan çap edilen habarlarymyz we gepleşiklerimiz boldy. Bütün dünýä saglyk guramasynyň bilermenleri Türkmenistana sapar edýär. Ýurt gezelhanalaryna COVID-19 hastalar köpelýär. COVID-19 bütün dünýä saglyk guramasynyň missiýasy Türkmenistana barýar. Analiz pandemiýa we harasatdan soňky emelsizlik awtoritar prezidenti hem içerde hem daşarda gözden nüşürtdiýen habarlarymyz, analizlerimiz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine marda dollaryň gymmatlamak azyk narhlarynyň ýokarlanmagyna getirdi. Serdar şeker zawodynyň guruluşçylary geçen ýyllaryň alan aýlyk haklaryny alyp bilmeýär. COVID-19 bütün dünýä saglyk guramasynyň missiýasy Türkmenistana barýar diýen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başynda Türkmenistanlylar Berdimuhammedowyň doglan gününe aýdym aýtdylar diýen atlan çap edilen video çekýär. Şeýle de tomoşaçylarymyz, synçylarymyz Azat Adalga sosial media atly video maglumatymyzy köp görüpdirler. Hormatly dinleýijiler, 10-njy ýyly 1995-nji ýylda Türkmen paýtagtyna hökümete garşy geçirilen syýasy demonstrasiýanyň ağırlyk bilen dargadylanna we oňa gatnaşçylaryň onlar çoxunyň tutsak edilenine 25 ýyl bolýar. Hukuk goraýjy Farid Tuhbatulyň sosial ulgamlarda çap edilen beýanatyny 12-nji ýyl protestçilerini gorap suwtda çykyş eden tanymal aklawçy Gurbanmurat Niýazowyň soňra töhmet bilen türme wasylandy we şol ýerde aradan çykanlygy. Protest liderleriniň biri Gulgelli Anyýazow bolsa, daşary ýurtdan dolanyp gelenden soň ikinji prezident döwrüne türme wasylyp, şinlik hem azatlygy goýurilmänligi habar berilýär. 12-nji ýyl protestleriniň 25 ýyllygy Türkmenistanyny barha çuňlaşýan ykdysady kynçylyklaryň fonunda halk nägilelikleriniň artýan şol wagtda da häkimetleriň ýurtdaky hakyky ýagdaýlary, azyk gıtçylygyny we hatda koronavirus pandemiýasy bilen bagly maglumatlary hem ýaşyryp saklamaga çalışýan wagtyna gabat geldi. 1995-nji ýyldan bäri Türkmenistanyny ýene bir 25 ýaşly nesil ösüp ýetişdi we olaryň köpüsi 10-njy ýylda Aşgabatda geçirilen demonstrasiýa, bu ýürüýüşe gatnaşanlaryň neşekeşler, arakorlar we bolgoklar hökmüne suud edilşi, olaryň soňky gwarlar hakynda tas hiç zat bilmeýär. 12-nji ýyl protestlerini gurnaýjylaryň biri protest üçin toplanan ýaşlary öz öýüne mehman alan Çarmurat Gurov Türkmen türmesinde gümürtük ýagdaýda helak boldy. Emma onuň ölümi hiç wagt derňelmedi we häkimetler bu arada şu wagta çenli hiç bir maglumat çap etmediler. 12-nji ýyl protestleriniň ýene bir guramaçysy Gulgelli Anyýazow halkara batyşlar esasynda 15 ýyllyk türme möhletinden has öň azatlyga çykdy we Norwegiýadan gaçyp atalgaldy. Emma ol Aşgabatda häkimet çalşandan soň ýygyna watanyna dolandy we serhetden bir kanun geçenligi üçin 11 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Azatlyk Radiosu 2002-nji ýylyň dekabryny Gulgelli Anyýazow bilen şol wagt tutsak edilen Baris Şeýhmuradow we beýleki oppozisiýa ýagdaýlary barada söhbetdeş boldy. 12-nji ýylçylar türme wasylan wagtyna Baris Şeýhmuradow şol wagtky prezident Saparmurat Niýazowyň sag golu bolup güýç guruluşlarynyň üstünden garaýardy. Gulgelli Anyýazow bilen söhbetdeşlikden bir bölegi bilelikde dinläliň. Gulgelli Türkmenistanyň prezidentiniň gözläp beren adamy Baris Şeýhmuradow ele düşdi Türkmenistanyny ýa-da Türkmenistanyň köpçüliklerini tutsak etmeleri togtatmak üçin onuň özüni howpsuzlyk gulluklarına tapşyrdy. Oňa ölüm jazasyny bermek gopawan ýa diýip ýerli synçylar aýdýarlar. Şeýle näil pikir edýän? Şu siziň radio gullugyňyzyň üstü bilen aýtjak bolýan adam Baris Şeýhmuradow göni ýylyň öňüne çykyp gerek bolsa hana özüni
pida etmenen başaran adam olara şumatky bizim yurdumuzdaky aýdylşy ýaly ýa-da bir şo ýasama illerin, ilgünün, halkın çıkışı eden bolup olara atu cezasyny soradylan bolýanlarynyň bary ýalan, olar ýaly adam hiç kaçan atylybam bilmez. Biz özümüz üçin şolar ýaly zulümde, türmede oturkak hiç hili rady şol rejimden haýyş etmedik. Ýa çalarak uranlaryny, ýa çalarak zulüm salanlaryny soramadyk. Ýöne şolar ýaly adam üçin dolanyp şolar ýalak zatlary, hyýanatly gatnaşyklary ullansalar, oň ýerine duran adamlaryň gaty köpdigini, gaty berk adamdyklaryny ýa-da gaýdara ýoly hemmejesiniň atanakçylaryny aýdasym gelýär. Ýylimizden günümizden hem haýyş edýän zadym şolar ýaly adamlara ýankyýalak ýasama ilgünün adından ölüm cezasyny soralyny, ýenedilenine oňardyklaryndan garşylyk görkezmeklerini, gerek bolsa bärden hem bizden hem uly kömekler boljakdygyny aýdasym gelýär. Ýöne hiç hili şol adamlara hyýanet etdirmezlik hemmemiziň borjumyz. Hem yerli ýurtdaky illeşlenmeden hem bizim öz borjumyz, mukaddes borjumyz. Olar ýaly adamlaryň ýene-de bir gezek gaýtalasym gelýär şol ul ýerde işlänler, baý adamlar, bitin galar ýene-de halk kötener diýen düşünje, iki göwnlüge gereginden hem artyk maşana atanak çekdi. Netip bolsa ýurdumyza eýe bolar, öz ýurdumyzda ilimiz günümüz kimlik eder. Sizin pikiriňiz sonuna Şeyh Muradow halkyň azatlyga çykmak üçin, demokratiýa gelmek üçin başyny etegine salyp Türkmenistana giden opposisioner bolup çykýarda. Emma ony Türkmen häkimetleri watan öňüne haýynlyp oglan etdiler. Käbir oppozisiýa agdalary hem ýa-da daşary ýurtlarda ýaşaýan adamlar hem Barys Şeyh Muradowa ýüklenýän aýyplary tasdiklap oňa gollaw bilen çykyş etdiler-de. Şu ýagdaýda Barys Şeyh Muradow barada oppozisiýa agdalary nähil pozisiýada bolmaly? Oppozisiýanyň wekilleri şu wagtça ine birde ikide bolaýmasa başga bir şo barada yaramaz pikir eden ok hiçti. Emma biri iki tapylýa elbetde. Ýöne Barys Şeyh Muradow nähili hereket edennede, gatnaşyk bolanyda, bolmanyda ol adam milletimiziň öňüne ärişi bitirdi. Bütün dünýäň ünsüni Türkmenistana çekti. Şuma Türkmenistanyň üstünden bütün yer yüzünün progressiv döwletleri, idaralary üns bilen terede otýar, şolaň hemmejesini şonuň gazanan zady diýip hasap edýän, şoň üçin olardan diňe berekella Taňry ýalkasyna munasip adam. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatda 1995-nji ýylyň 12-nji ýylyna geçirilen hökümete garşy demonstrasiýa bilen baglykda häzir Türkmen türmesinde oturan Gulgelli Anyny ýazyp bilen 2002-nji ýylda geçirilen söhbetdeşlikden bir bölegi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa ýurtlary boýunça eksperti Bruce Panner'iň analizi bilen dowam etdirýär. Mundan öňem käbir çatak pursatlaryň bolanlygyna garamazdan Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow edil häzirki syýaly kynçylykly ýagdaýa hiç wagt düşmänini diýsek dogry bolar diýip Bruce Panner pandemiýa we harasatdan soňky emelsizlik awtoritar prezidenti hem içeride hem daşarda gözden nüşürtdiýen atlan çap eden analiziniň başynda berilýär. Bolýar Türkmenistanyny şu wagda çenli bary ýogy iki prezidentiň bolanlygyny boýuna alalyň. Ýöne olaryň birincisi Sapar Murat Niýazow şuň gününi Berdimuhammedowyň öňüne keseren çynlykly kynçylyklar bilen belki-de hiç wagt ýüzbeýiz bolmany. Berdimuhammedowyň we onuň hökümetiniň Türkmenistanyny golaýda bolup geçen agyr ýagdaýlar babatda gören ýa-da görmedik çäreleri geň alarlyk derejede ýerliksiz boldy we onsoň bu başarnyksızlyk netijesinde awtoritar lideriň bolanjy adawra hem pese gaçdy diýip Bruce Panner analizini dowam etdirýär. Koronavirus pandemiýasyndan öň belki-de Simpsonlar multfilmini bir epizodda ýa-da komediýaçy Stephen Colbert'iň giz akşam gepleşigini çala ýatlanyp geçilmeginden başga köp adam Türkmenistan hakyny kän zat eşitmänni. Şol çykyşlardan Berdimuhammedowyň döwlet telewizionyasynda görkezlen hokkalarynyň
Aramba kısmını öz sögüş okuyuplaryny maadamlaýşyndan we türkmen çölündäki beýikli pesli sarkanlyk ýollarda maşyn sürüşinden agty bilen bile saz gurallaryna ustaatlarça erkedişinden we sportyň dürli görnüşlerini kämilligini güjöňlemek synançyklaryndan soň adamlaryň ýatda saklap biljek zady bu ýurdun prezidentiniň ören gömük bolmagy bolsa gerek. Emma bir köp adam üçin munyň gutoryan, tamam bolýan ýeri bolup durýar. Kolbertiň programmasyndaki bölekler we John Oliver'iň şuňa meňdeş gepleşigine gurrunlar hem adamlarda Berdimuhammedowyň dünýädäki iň bir repressiw, iň uly basyşly hökümetleriň birini dolanýarlygyny ýatladýar. Emma Türkmenistan özüni başgalardan üýtgeşik, tapawutly görkezmegiň täze bir görnüşini eýe boldy. Bu ýurt dünýäde adından Berdimuhammedowyň hökümetiniň tasdiklamagyna görä koronavirusdan azat bolan az sanly ýurtlaryň biri bolup durýar. Bu hil tasdiklama köp adamda Iran, Gazagystan, Özbegistan we Owganistan ýaly ýurtlar bilen ara çäkleşýän ýurdun özüni nädip virusdan özüňe azat sap saklap bilýänini barada ullokan soraw döredýär. Sebäbi 3-nji ýyla çenli Türkmenistanyň dowullegşir goňşularyny Iranyny 230 000den gowrak, Gazagystanyny 44 000 çemesi, Özbegistanyny 9200, Owganistanyny 32 000den gowrak koronavirus hadisesi hasap alındy. Türkmenistan wagtda has köp zat bilmekkä öwrenmek islegi hökman suratda halkara hukuk gurumalarynyň ýyllyk hasabatlaryna ýa-da bu ýurdun hökümetiniň garanky keşfini çekýän alymlaryň we jurnalistleriň işlerini alyp gelýär. Şeýlelikde halkara derejesindäki paş edişligiň ýokarlanmagy Berdimuhammedowyň häzir bir näçe ay mundan öňkü döwre garanyny aglaba köplügi esasy zatlyklarynyň ählisinden mahrum edilen türkmenleriň hukuklaryny baskalayan zalim hökmüni belki-de has gowy tanalmagyny angladýar. Mundan başga-da ol öz raýatlarynyň barha yaramazlaşýan ýaşaýyş standartlaryna umuman göz yummak we gerekmejek taslamalary ummaty köp meçherde pul harçlamak bilen görnetýän awtortar dolanyrjy hasaplanýar. Bolaryň üstüne onuň hakykatda ýagdaýyň gödegçilik astynyň çykyp barýanlygyny görkezýän delillerin barha köpelýänligine garamazdan öz ýurdunyň koronavirusdan azatlygyna aýak depip halkara jemgyýetçiligini edýän gödek hilesini hem goşmalyp Bruce Pannier ýazýar. Bütün dünýä Saglyk Guramasy 2 aýdan gowrak wagtdary Türkmenistany 6 milyon töwerek ilatly aglaby bölegini çöllük tutýan ýurtda bolýanlygy aýdylýan medisina gudratyny barlamak üçin öz delegasiýasyny iýermäge çalışýar. Emma Türkmen resmiýleri sypçyklyk etdiler we bütün dünýä Saglyk Guramasynyň delegasiýasynyň anyk kaçan geljektigi heniden belli däl. Ýogsa olaryň soňky deslapky senesiniň 6-njy ýyllygy hem aýdyldy dep Bruce Pannier 3-nji ýylda çap edilen makalasyny aýdýar. Habarlardan ma'lum bolýaly, häzir bütün dünýä Saglyk Guramasynyň wekilleri Türkmenistanyny öz barlyklaryny geçirmäge mümkinçilik aldy. Bu ýerde Türkmenistany köp ýyl bäri synedýänler üçin hemme zat düşnükli. Hökümet öz ýurdundaky koronavirus barada dogrusyny aýtmaýar, yalan sözleýär we bütün dünýä Saglyk Guramasynyň delegasiýasynyň baryp biljek virusly ýerlerini arassalamak, mümkin bolan virus ýyllaryny gömmek we bütün dünýä Saglyk Guramasynyň wekilleriniň virus ýokşan adamlar bilen duşmagynyň öňüni almak üçin elinden geleni edýär diýip Bruce Pannier syny dowam etdirýär. Bütün dünýä Saglyk Guramasynyň sapary bilen baglykda Türkmen hökümetiniň ýene bir meselesi bar. Global pandemiýa başlanandan kän wagt geçmänkä Türkmenistanyň halkara tuşlaryny kabul edýän YKT Kuwa menzili Lewap şehriniň Türkmenabat şäherindäki aeroport boldy. Onsoň ýurda gelýänler üçin gurulan esas karantin lageri hem şu ýerde ýerleşýär. Şu sebäpden görnüşinden bütün dünýä Saglyk Guramasynyň delegasiýasy şu ýere uçup geler we şol wagtda kän azap görmezden öz baryp görmek isleýän ýerleriniň birine bolar diýip Pannier ýazýar. Emma bu sebäpde goňşulukdaky Mari regiony aprel aýynyň ahyryna we may aýynyň başyna güýçli ýel harasatdan we güýçli ýagyş ýağmur tupanynyň düýpli ziýan çekdi. Türkmen hökümeti bu wetwagçylygy tasdan hiç sad etmän, golunu oşurup denýäli garşaldy.
Hatta bu weyrançylyklar barada adatça bolşaly döwlet gödäwçiligindäki habar terişdelerine de hiç maglumat berilmedi. Şu sebäpden karantin lager hem, şäher hem, iň bolmanyny howa menziliniň töweregi hemde lagere barýan ýol bütün dünýä saglyk guramasynyň islenlik saparynyň madaly düzedilmeli we tertibe salynmaly diýip Pannier ýazýar. Lewapda we marda bolup geçen tebigi etbagçylyklar barada Türkmen hökümeti we döwlet habar berişleri işleri dymsada ýurtdaşyndaky türkmenler dymmady. Maýanyň başynda 2 san ýaş türkmen Türkmenistanyň Washingtondaky elçixanasynyň daş işigine gelip Lewapda we marda gopan gaýtupanyň pidalaryna gynanç bildirlen ýazgyny ellerini tutup durdy we ol ýazgyny soň bir ýerde galyryp gitdi. 11-nji maýda bolsa Demirgalyk Kiprdaky türkmenleriň kiçirek topary bir ýere toplanyp hökümetiň tupan pidalaryna kömek gollaw bermegini talap etdi. Soňra 20-nji maýda Demirgalyk Kiprde ýene bir şunyň ýaly ýygnanşyk geçirildi we bu gedek adamlar Berdimuhammedowyň işinden çekilmegine çagyrdy. Olar bu çagyrşy ýene bir gedek 14-nji iýulda da gaýtaradylar. 15-nji maýda Türkiýede Istanbuldaky Türkmen konsullugynyň daşynda hem 20 töwerek adam Türkmen hökümetine garşy demonstrasiýa geçirdi. Mundan başga Istanbulda ýene 26-njy iýulda hem Berdimuhammedowa garşy demonstrasiýa geçirildi. Berdimuhammedow hemde onuň hökümetine garşy guralan şoňa meňzeş demonstrasiýa 7 adamyň gatnaşmagyna 29-njy maýda New Yorkda Birleşen Milletler Romasynyň binasynyň daş işiginde hem geçirildi. Şondan soň 2 hepdeden hem awagdy içinde bolsa ýene bir topar Abaşanyň Pittsburgh şäherinde toplanyp Türkmen liderine garşy protest çäresini geçirdi. 28-nji iýulda Berdimuhammedowyň doglan gününiň öňe syrasynda bolsa Washingtondaky Türkmen elçixanasynyň öňünde hem New Yorkdaky BMG binasynyň golaýynda hem demonstrasiýa geçirildi. Protest çäresine gatnaşan adamlaryň sany hiç wagt beýle köp bolmady. Ýöne olar hemişe köp adamly demonstrasiýalarda bolşýaly şowkunly we erjel görünni. Yevreýjenet.org 24-nji iýulda Abaşanyň Halkara Azatlyk Komissiýasynyň 2 sany ýokary derejeli resmisiniň Geylman çinlen Gary Bauer'ın Berdimuhammedowyň hökümetiniň ýyllar boýy eden etdilikleri barada ýazan jikmejik makalasyny çap etdi we ol makalada öz halkynyň esasy hukuklaryny basgylayan daşarky bir diktator gollamak Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň bähwidini dälilýär. Mundan öň Abaşanyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyndaky elçisi 4-nji ýyldan beýanatyny Türkmenistanyň adam hukuklarynyň we esasy azatlyklarynyň gulanylmagy gadaply çäklendirilen nimek bilen Abaşanyň Türkmenistanyny ýyllar boýy daşarky dünýä bilen habarlaşdyrylmagan saklanýan wyzdan menleriniň ýagdaýyny şinlik hem alada edýänligini aýtdy. Gepler Azatlyk Radio hormatly dinleyijiler, hepdäniň zemininiň ýarsyňyz. Ýöne elbetde Türkmenistanyň raýatlary öz ýurtlarynaky durmuş hakykatyny herkesten gowul ýarlar diýip Bruce Pannier syny dowam etdirýär. Türkmenistanyny 1991-nji ýylda garaşsyz ýurt bolan ýary ýekejede resmi hasabaryndan garaşsyz metdugat ýa-da garaşsyz syýasy partiýa bolmady. Raýatlaryň syýasy meseleler boýunça öz pikirlerini aýtmak, diýmek mümkinçilikleri ýok we hökümet tanqyçylary türme basylýar hemde käte bilinmeýän türmelerde ýitip gidýär. Soňky 5 ýylda esasy eksportunyň, tebigi gazyň global bahasynyň pese gaçmagy, 3 sany gaz alyjysynyň ikisini ýitirmegi bilen ýitirilen müşterileriň biri bolan Ortiýet 2019-njy ýylda pes sahadan her 1000 kub metr gaza $75 nyrh kesip kiçirek möçörde gaz almagyny dikelden hem bolsa Türkmenistanyň ykdysadyety bagyryny ýere berdi. Türkmenistanyň häzir un, nahar ýagy we şeker ýaly iň esas azy karytlarynyň hem ýetmezçilik etmek bolsa bu ýerdäki ýagdaýlaryň hasam bujurugyny artdyrýar. Hatta nağd pul hem yetmezçilik edýär. Soňky ýyllarda bazarlarda karytlaryň bahasy 2 esse ýa-da 3 esse ýokarlanyny we käbir adamlar iýgiçki almak we tölemek üçin pul wellap marlaryny, emläklerini satmagy hem mejbur bolýar. Paýtaxt Aşgabatda zirdibil çeleklerindäki azyk galynlary we beýleki zatlar üstünde uruşýan adamlaryň hem bardygy. Hatta olaryň biriniň ölenligi hem habar berildi diýip Bruce Pannier ýazýar.
Lewap we mart ewetlerini aprel, may aýlaryna gopan güýçli harasatyň getiren ziýany bilen baglanykda hökümetiň tegi etbagçylyklardan ejir çekenleri gol uzadyp bilmezlik bolsa, Türkmenistan garaşsyz bolaly bärdören halk nägileliginiň iň uly içerki demonstrasiýasyny alyp geldi. Ödem bu aprelde azyk gıtçylyk sebäpli dören kiçiräk protestlerden soňra boldy. Ýogsa ýurtda 10 ýyllyklaryň dowamyna hiç ýyl garşylyk görkezilmänni, protest bolmanny. Hökümetiň göz görteli demalyş keselleri bilen keselleýänleriň köpölsüni, hatda saglyk edaralarynyň hem karantinasyna alnyşyny görüp duran halyny, koronawirusyň bardygyny inkar etmek bolsa, bu ýagdaý synlap oturan adamlarda hasken goşmaça ýynjalyksyzlyk döretdige hökümete garşy içerik garşylygyň güýçlenmegine iterik berdi. Munyň delili 8-nji ýylyna Fergana Nokot Uru web sahypasynda peýda boldy. Neşir Kakymrat Kadyrowyň Facebookda Türkmenistanyň demokratik saýlawatly täze hereketi döredenligini habar berdi. Kadyrow öz hereketiniň maksadynyň Türkmenistany Berdimuhammedowyň diktaturasyndan azad etmekdigini aýtdy. Hakykatda onun toporunyň ne derejede gollawnyň bardygy aýdyň bolmasa da gazakly ýeri hereketiň ören täze bolmagyna garamazdan Kadyrow Türkmenistanyň vilayetleriniň we etraplarynyň her birini özlerini gollayan toporlaryň bardygyny aýdýar. Elbetde Türkmenistanyň içinde hökümete garşy adamlar köp bolmaly diýip Bruce Pannier ýazýar. Türkmen Nokot News 25-nji ýylyna Türkmenistanyň jemgyýetçilik transportyny ellerine Berdimuhammedowyň portretleriniň ýüzüne gummol we ogur diýilip ýazylan listowkalar saklap duran adamlaryň suratlaryny çap etdi. Bu suratlaryň arkasynda duran adamlar şunyň ýaly surat listowkalaryň we plakatlaryň awtobuslaryň oturguçlaryny, köp gatly jaýlaryň giýrelgelerini, Aşgabatdaky we beýleki şäherlerdäki jaýlaryň howlullaryna goýulyp gidilýändigini aýtdylar. Habarda gurrun edilýän raýat başlangyçlary toporunyň alyp barýan işlerini näçe adamyň gatnaşanlygy ýa-da bu listowkalaryň näçe awtobusda, kwartira jaýlaryna we meýdançada ýaýradylanlygy aýdylmady. Emma Türkmenistanyň içindäki we daşyndaky protestleriň Türkmen hökümetini dogla salan bolmagy gaty mümkin. Türkmen Nokot News 27-nji ýylyna Berdimuhammedowyň 29-njy ýylyna bellenilýän doglan gününiň öňe syrasynda Türkmenistanyny gödegçilige çykarylan polisiýa we howpsuzlyk güýçleriniň adatdaky günlere garanyna has köpelenligini habar berdi. Elbetde bularyň hiç biri Berdimuhammedowyň Türkmen prezidenti hökümindäki soňky günlerini gelip ýetenligini aňlatmaýar diýip Pannier belleýär. Türkmenistanyň daşyny Berdimuhammedowyň häkimiýet başynda galmagyndan bähwi darýan güýçli toporlaryň bardygy bir eýem bellenen zat. Emma hökümetiň ýurtda ýekejede koronawirus hadisasynyň bolmanlygyny tekrarlayan geňenay beýanatyny ananýan adam bardyr öýdilenok we has gowy saglyk saklaýyş ulgamy bolan ýurtlarda hem günne müňlerçe täze näsaglan adam ýüze çykarylýan wagtyny döwletiň barha köpelýän suwutnamalara garamazdan Türkmenistan wirusy ýurda golaylatman saklap bilen öz boluşly bir ýurt diýip inanyrjak bolmagy adamlaryň köp ýyllap ýadyndan çykmasa gerek. Şeýle-de köp adam Türkmenistan barada ýeterlik düşünjeli. Munyň Türkmen emellarlarynyň we Berdimuhammedowyň ýurtdaky ýagdaýlar babatda ýalan sözlemeginiň ilkinji mysaly däldigine göz ýetirdi. Yol başçylary şeýle derejede gözden düşen, özlerini biýawra eden bir ýurda taşary ýurt maýdarlarynyň maýy ýatyrjakdygyna ýa-da beýleki hökümetleriň Türkmenistany bil baglap, ony dost ýa-da hyzmatdaş hasaplap biljekdigine ananmakda. Muny göz öňüne getirmekde kyn. Türkmenistanyň ýaşaýjylary bolsa, inni öz hökümetleri hakyna öňkü bilýän zatlarynyň üstüne ýene bir hakykaty goşup biler. Olar ýyllap hökümetiň öz garyplyklaryny we mätäçliklerini inkar edişini synlan bolsalar, innonyň özleriniň näsagdyklaryny, keselleýänliklerini hem inkar edişini we hatda halkara kömek üçin degişli guramalary ýut tutmak hem basarmanlygyny gördüler.
eger kömek üçin ýüz tutulan bolsa, ýurdun öz saglygy saklaýyş ulgamy näsaglary bejerip ýetişmedik ýagdaýyna halkara uramalary gumansyz kömegi ýetişer diýip Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezli ýurtlar boýunça analitigi Bruce Panner pandemiýa we harasatdan soňky emelsizlik awtoritar prezidenti hem içerde hem daşarda gözden nüşürdi diýen atlan çap eden makalasyny jemleýär. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdeniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.